Gelin geçin. Baş üstüne. Görünme saat men yana. Sağ olun, ören minnettar. Mende täze bir teklip bar. Bolya ilki demin dursa, ilki aydın çay mı kofe? Çayım olsa maňa besdir. Meňli. Çalçak gök çay getir. O tam süpürýän gyýdan çağır. Beýle de bir zat bolmagyr. Agay. Munyň näme gylyk? Nire baksan kapaçılık. Ödün işe zordan yerdin. Ne süpürdün, ne sıyırdın. Duyduryan sana son kıyedek. Yoksa da bar gümün çek. Sen ne adam, ne hile er. İller gelin ne düşünye. Dinle ya iller ayalın. Nirede senin hıyalın. İş buyurur ötön geçenim. Düşün. Çağana ecemin. Bela indirdin başımdan. Kapasa kurdun daşımdan. İşret gör közmedin göze. Ne Türk gördük, ne avaza. Pulun soğsam soğdu diyen. Minnet edip başımı yiyen. Soğmaňam öz haqqy bar. O pulda hemme haqqy bar. Menin akım nirde onna? Köýne galmak gormugünde. Gyzyl liýdin, gyzyl allyk. Gyzylyňdan doğrly sandyk. Moda maýyl boldy meýdin. Her toýa bir köýnek geýdim. Nämesim sen dilinde? iPhone doğulun elinne. Yalan mı? Yalan mı serpa yapanın? Doğulun gününne doğanın. Aylyňy tutup kejeve, yar nugrotyan ejene. Men sowdugum minnet tayyar. Besedilni, ýok bol hayvan. İtem hayvanam men. Bökbaly saylanam men. Qaramaňlay men biçäre. Nädip duşdum beýlere. Qaraş entek aralarım. Ekderin çağalarım. Perzentlerine zar bolarsyň. Qargyş tutar, kör bolarsyň. Ejem qaqam diýir wagty. Yitirmerin entek wagty. Gaty ýerde ýatyrmazlar. Elim suga batyrmazlar. Sana gelip gördüm gaty. Bollum şu kapasaň iti. Indi sen zadyňa zar däl. Men ejene hyzmatkär däl. Gitme, gitsen ýalňyşarsyň. Saklamacak kol başarsan. Nefsine buyurup bilmekdir. İnsan borcunun seresi. Mesligi, koyun götürür. Onunla dine